geljek zamanyň ýagny simple future tense'iň ulanyşlary barada ýa-da öwrenip geçelim. Ol ilkilene geljek zamanyň naky boljak hereketler barada, geljekde boljak hereketler barada gurrun etmek üçin ulanýar. Ony uses of simple future tense. Uses of simple future tense. Ilki bilen birinji ulanýar. Geljekde boljak hereketler barada ýöne planlaşdyrylan bolmaly. To talk about actions that will happen in the future ýöne ýa-da aýtmaly plansyz bolmaly. Without a plan. So it's like unplanned event or unplanned action. Planlaşdyrmadyk. Mysal üçin I will visit my grandma tomorrow. Grandma so grandmother bolýar. I will visit my grandma tomorrow. Ertir enemlere giderim. Şonýaly. Adam she will call you later. She will call you later. Ol sana soňra jaňylar. She will call you later. Şol ýani planlaşdyrmadyk hereket. Ondan soň ikinji ulanýşy. Geljek zamany barada ulanýan ýöne öňünden zor subolar diýen pikirler bilen, ýagny predictions. Öňünden bilmeklik, bolup biläjek zatlar öňünden bilmeklik. Onu aýlar çaklamak to make predictions about the future diýeli. Geljek zamana da about the future. To make the predictions about the future. Inni şöyle geleýin. Future zatlarda predictionlar edemizem nämeler ulanýar? Think ulanýar. Ondan başga believe diýen ulanýar. Believe ulanýar. Ondan başga probably diýen tiller ulanýar. Probably solar ulanyp aýdylanatlar. Başga da bar ýene. Onu mysal üçin I think it will rain geljekde tomorrow. I think it will rain tomorrow. Pikirin aýtdan geljekde. Bolup biläjek zatlary çaklamalaryň aýtdan. Ýa-da he believes that he will win the competition. He believes that he will win the competition. Ýa-da uturdyp utjany ananya. Şonýaly. İkinji ulanýyş şol. Inni üçünji ulanýyşy. Üçünji ulanýyşy. Olam geljek zamany barada ýöne edil şowat pikir gelen bolmaly. Mysal üçin spontaneous decision. To express
spontaneous, uh, spontaneous decisions. Decisions. Spontaneous decisions. Även på den många decisions that were made at the moment. This is the word, just one M. At the moment of speaking. Edir şu ad. Pikir gelen normal, misal üçün bir tarayk dur, kamalım bir tarayk. Misal üçün jangel tur diyeli. Jangel tur. Sonra işçenlerim I will answer it diyen. I will answer it. I will answer it. Jangel turun işçen, I will answer it diyen. Adam bir burada etçek ol tur. Son görüyen danim. Misal üçün he will help you with that. O zaman kömek eder diyen. Misal üçün bir numara kömek gerek bolýa, son görýän, onuň kaptandakyny görkezdim, şudan kömek eder diyen. Şuna der o. Adam näme gerek diýse, misal I will take a coffee diýen bolýar. So edil şu wagt gürlenip duran wagty gelen pikirler bardy, gurun edilmeli. Şonu. Ondan innikisi, dördüncü bolýarmy? İnnikisi bir söz vermek barada, ýa bir hüdür etmek barada, ýa haýyş etmek barada duranlar. On näde to make söz vermek, promises, hüdür etmekler we offers. Ondan başka näme? Ondan başka threat duran ýa, misal üçin birini gorkutsaň threats edilen haýyşlarda or requests. Indi misal üçin promise bolanna näme bolýar promise? Promise bolanna I will help you. Näme misal I will help you näme? Misal üçin kömek ederim with your homework. With your homework. Üçin etmek kömek ederim. Yani şol promise bolýar. Ondan burada hüdür eden dedim, misal üçin she will buy you a gift. Sana sowadalar. Hüdür et ya, offer et ya da. Ondan threat bolanna da misal üçin he will call the police. Bol biler misal üçin if you don't leave, he will call the police. Gitmeden polise çaň eder, şonýaly. Gorkuzma manyda. Gorkuzma eder, duýdurma manyda diýsem altak bolýar. Threat ýöne umman şonýaly. Gorkuzma many diýende bolýar. Ondan soň conditionallar bolýar. Conditionallarda conditional sentences. In half takýam nemede first conditional bolýar. First conditional ýa-da and future time clauses. Misal üçin conditional näme? Conditional. If you study okusaň, you
will pass the exam. Pass the exam. Okusan examinden geçersin. If conditional. Ondan soň ýa-da ýene näme bar? Ini future clause da aýdalım mysal üçin if they invite if they invite me diýeli, eger meni çağırsalar I will go to the party. I'll go to the party. Eger meni çağırsalar men şol neme oturuşa giderim anşa manynda. Ondan soň näçinji 6-njy bolýar? 6-njy ulanylyşy. Olam geljekdäki zatlar, ýagny hakykatlar. Geljekde bolup biläjek zatlar. Mysal üçin aýdyp geçelim mysal üçin. Ýa-da to talk about future facts. Geljekdäki hakykatlar üçin future facts. Ýa-da ütgedip bolmaýan or unavoidable näme diýen events. Ýa-da ütgedip bolmaýan bir wakalar zatlar bar. Mysal üçin the sun will rise let's say at 6 a.m. 6 a.m. tomorrow. Madama ne doğru ol da şu the sun will rise at 6. Madama dalini gelecekde boljak. Erti mysal üçin günüň doganlarda ýaşaýan wagtlary bilenler şo da. The sun will rise at 6 a.m. tomorrow. Ya da näme diýeli? Mysal üçin next year diýeli. Next year in future fact ýa-da unavoidable event olmaly ütgedip bolmaýan. Mysal üçin the next year diýeli näme? Christmas diýeli. Christmas will fall on a Friday. Indiki ýyl Christmas güni 5-nji güne düşýär. Ana şo manyda. Ütgedip bolmaýan dat. Hepden günler ütgedip bolmak da. Inni 7-nji. Bular meňki ýaly geljekde boljak zatlar, ýöne köplenç bir belli zatlar, ýagny raspsaniýalarda ýa bir jarda çekdirilýär, bir zat bolar zat diýip aýdylýar, ana şolarda ulanýar. Resmi ýagdaýlarda köplenç informal ýa-da resmi official statements ýa-da ýankala bir bildirişler zatlary announcements ýa-da näme? Bir bildiräs sanýallarda or schedules. Yani rejelerde. Mysal üçin näme diýerler? The store will reopen next Monday. Dukan inniki birinji güni, ýani duşanby güni täzeden açylar. Ýa-da the movie will start in näme diýelim, in 5 minutes. Kino 5 minutdan başlaýar. Ana şonda başlaýar. Geljek zaman ulanyny. 8-nji. Bir umyt bir zat edilen ýa-da bir zat garaşylýar.
bir zat bolar diýip ana sonulanyň. Mysal üçin to express ýani hope ýa-da burada garaşylma expectation or certainty in näme about the future to geljek about the future geljek barada. Yani geljekde boljak barada umyt etmek ýa garaşmak ýa-da belli bir barada. Mysal üçin näme diýelim? Ay sen üstüne kazanarsyň diýelim mysal üçin. I hope you will succeed. I hope you will succeed. Üstüne kazanarsyň. Mysal üçin ýene bir he expects diýjek bolýan he expects that they will arrive soon. Olar ýakyn wagtda basym gelerler diýip garaşýar. Ondan soň ýene bir ulanyşy 9-njy bolýarmy? Indi buyruklar berilýär, ana solar dolanýar. Ýöne bu buyruk berilende beýle imperative form häzirki zaman ulanýar. Asly buyruk berilende häzirki zaman ulanýar imperative form. Ýöne future ulansa has güýçli bolýar. Mysal üçin read ýa go latyp häzirki zaman ulanýar. Ýöne future ulansa ulanyp bilýär future ýöne has güýçli bolýar. Mysal üçin ýa-da şerik in commands buyruk berilende ýa-da bir instruksiýa berilende, görkezme berilende. Instructions. Ýöne ýa kaçmaly stronger than imperative form. Mysal üçin I think you will näme diýer complete this assignment haçan diýelim mysal üçin by Monday. Şol işi birinji günden ýa-ni bugünden gutararsyň diýär. Edip bolarsyň diýär. Adam you will not talk in my class. Men sapamda geplemersiň. Indi men ýüzden maýdanyny bir aýtjan manyda alaly. Men sapamda gurulamersiň diýen manyda. Aýny şolar umumy şu geljek zamanyň umumy aýdylaryna ulanyşy şolardan barat täzen bar keselim. Talk about actions that will happen in the future without a plan. Planlaşdyrmadyk. I will visit my grandma tomorrow. Ertir enemi görmäge giderim, enemlere giderim. She will call you later. Ol sana soňra jaň eder. To make predictions. Indi ýöne ýankyala tomorrow later diýen sözler gelýär, ony bilmeli. To make predictions. Geljekde pikirleri ýa-da bolajak zatlar çaklamalar aýtmaklyk. Ýöne ýankyala think we dolanmaly. Think, I believe, probably, I think it will rain tomorrow. Gerçi ýa-da şey mümkin. Çaklayan şeylermi? Üçüncü, to express spontaneous decisions that were made at the moment of speaking. Edil şoğa ýüze çykan ýagdaýlar barada mysal üçin. Telefon jyrlap dur, awul answer etdiň. Men özüm gurulasan özüm alaryn diýen. Misal jangel turka. Birini görýän kömek gerekdigini görýäňden he will help you with that. Onka saňa agar kömek eder diýip aýtýan. Ondan başga dördüncüsü
to make promises, offers, threats, or requests. I'll help you with your homework. Men sen uyuşunu kömek ederim diye. She'll buy you a gift. Sen så dalar roll. I will help you. Promise. Offer. She'll buy you a gift. Hödret diye. O sana der alar roll diyen manida. Beşinci, conditional. Conditional alanı bilenekle first conditional, second conditional, zero conditional ba başka diyene. If kelime sözün başına conditional bolan için ondan sonra first conditional'la will gelýärdiň. If you study, you'll pass. Eger etsek bolar. If they invite me, I'll go. Çağırsalar giderim. Altıncı, talk about the future facts. Hakikatlar ya da unavoidable, ütkötüp bolmayan vakalar. The sun will rise at 6 a.m. tomorrow. Altıda gün doğar. Günün yaşayan vaati günün doğuyan vaatini görüp bolýar da sonra metaç altıda doğar. Ütkötüp bolana. The next year Christmas will fall on a Friday. Indiki yıl Christmas günü ana günü düşer. Yani Christmas bayramçılığı. Ütkötüp bolana. Kepden günü şeylermi? Ana sol. Indi bärde ýa-ni next year, ýa-ni will, bärde de will, bulamna tomorrow nemesi. Future gurkudyan sözdür. In a formal or official statements, announcements or schedules. Olam neme? Geljekdäki boljak, ýani resmi habar bermeler, aýtmalar ýa rasm sanyalar. The store will reopen next Monday, the next Monday. Dukan ýa indiki bu duşenbe günü açylar diye. Mesela şu an yapık olmağı mümkün. Mesela şu neçe vaqt var yapık ýöne indiki birinji günden açylyp başlaýar diýen manida. In all statement bolýar. Statement onu announcement bolýar, ýöne habar berýärler, announcement. The movie will start in 5 minutes. Olam announcement diýseňem bolýar. Statement diýseňem bolýar, mesela men state etýän. I am stating that the movie will start in 5 minutes. Ana şu manida. 8. To express hope, umut, expectation, garaşýanlarla gada certainty about the future. Geljek barada belli bolaýaklar. I hope you will succeed. Sen üstüniň ýetmegiň umyt etýän hope diýen söz gelýär. He expects diýen söz gelýär. Bärde ýanky. They will arrive soon. Olaň basym gelmegine garaşýar. Olaň basym gelmegine garaşýar. 9. In commands or instructions. Stronger than the imperative form. Ýani gaýtmaly. Ýöneköy ýagdaýlarda asly buyruk berilende go and read soňal aýtýan, git de oku. Ya go to sleep, bar ýatmaga git soňal manida. Ýöne bärde future ulanýanymyz üçin has strong bolýar. You will complete this assignment by Monday. Birinji günü çenni sul birinji günden sul üýüşi gutararsyň diýär. İşlerden edip bolarsyň diýär. You will not talk in my class. Meni ýüz gelmeli bolýar. Exclamation mark gelmeli bolýar. Te men sapamda geplemersiň diýär. Yani sapy bölmersiň diýen manida. Ana umuman alanda geljek zamanyň, yani simple future tense, in simple ýanym future perfect däl, future continuous däl. Yani simple ýöneköy häzirki zamanyň häzir geljek zamanyň future ýöneköy geljek zamanyň ulanýşy şulardan ibarat. Has esasy madama köplenç ulanýan ýagdaýlar şular.